Salam dostlar, men adım Resul. Men bir ýyldan bäri gitara çalyp gelýän. Şugun siz bilen görüşýärdim. Eger siz gitara çalmagy isleýän bolsaňyz, gitarist bolmak isleýän bolsaňyz, onda şu videony görýär. Şu videonyň başy bilen, fundamenti bilen gitara sapaklarynyň, gitara video kursyny açýar. Nesip bolsa, gitara hiç ýyly ozal çalyp görmedik bolsaň, hiç ýyly elläp görmedik bolsaň, ýöne sende islew bolsa, gitara çalmak arzu bolsa, niýetiň bolsa, onda nesip bolsa biz siz bilen gitara çalmagy öwrenýär. Indi kursyň başyny başladyk. Başlamaka öňünden aýdyp geçmeli zatlar bar da. Ilki bilen size aýdyn, gitara çalmak üçin ýaşyň manysy ýok, ýaşyň wady ýok, tapawdy ýok. Sen 12 ýaş ol, 15 ýaş ol, sen 18 ýaş ol, 20, 30, 40, 50 tapawdy ýok. Eger sen ýüregiňde islew bolsa, ardy bolsa, onda sen üçin hiç açan giçde, ýeremde, gejemde. Şoň üçin özüňizi sussuňyz, basmaň. Gitara çalasy gelýärmi? Onda nähip bolsa men size kömek etjek, gitara çalmany öwretjek. İkincilik belläp geçmeli zadymy gitara çalmak üçin ýokman, molma gatnama köpmanna. Meňem özüm onu molma gatnama öwrenmedim. Internetiň üstünden, YouTube'un prilajenýalaryň üstünden bilýänmi, o dost ondan mundan şeýdip öwrenýär özüm, öz okudumdan. Hani gitara öwrenesiň gelse, men size molumyz bolup berin. Edir molum diýmän, ýöne bilýän zadymy siz bilen paýlaşaýyn. Baskanjakmy nollun 100% çenli. Ýani nollun öwrenip başlaýarsa hemme zat 2 saat bilemdok, şondan başlaýar. Ýa-da birinji bilen nädip başlamalana şondan. Üçüncü bellemeli zadymyzam bolly bellemeli zatlamyz diýilni. Indi şeýlesen gitaraň ýok, zadyň ýok, ýöne sen gitara öwrenesiň gelýär, çalasyň gelýär. Ilki bilen näme etmelisin? Dogry, gitara almaly. Gitara alýan, gitaranam näder şu täzesini aljak bolsaň bar, ýüregiň ýarlar. Gowsuny aljak bolsaň, näder täze 10 million zatdan geçmeli, täze paket aljak bolsaň. Şoň üçin size maslahatym gitara raboçy alyň alsaňyzam, oja ulandan ýetem o baragy çykan almaň, o sesi gow bermän, zat etmän durmasyn. Siz öwreneňizde gulaňyz şo sese öwreşmeli, dogry sesi kabul etsin gulaňyz. Şoň üçin täze gitara, täze diýende gowjy işleýän gitara alýar, raboçy bolsun. Arzanrak bolýar bar 2 million, 3 million, 4 million, 5 million. Ondan 5 millionluk bar batdy. 3 millionluk bar. Täzesi ýöne olar ot gitaralar da oýunçy bolar. Şoň üçin olary salmaňda raboçy gowjy raňalyň. Onsoň ikinji ýene aýtmak zadym gitara alaňyzda tapawdy ýok, näl gitara alsaňyzam bir zatda başda öwrenýände tarlaryň iki görnüşi bar. Jilka tar we neylon tar diýilýär başgaça. Baram demir tarlar. Demir tarlaryň sesi gaty bilýänmi? Ýöne onu başta çalmak kıyın olýar. Grifini basaňda uju barmaklaryň mazol bolup sen öwrenýände zadymy öwrenýiş tezligini perfektiýa bol. Şoň üçin başta alaňyzda jilka tar alyň. Ene menne de jilka diýýär. Jilka tarlysa bar, ol gowdal tar diýipdi. Töp professionallar jilkada çalýanlar bar. Ýöne öz ýeri bar da hersiniň. Oňa ikinjilik bilen gitaran şeýle şerde guruluşunu görkezinde şu uzun taýagyna grif diýilýär. Ne balan boçkasy bärde elin çalýar, sag elin bilen bärde çalýar. Çep elin bilen bärde akordlar tutulýar. Biram gloklary, bu gloklaryny şu tarlar birip gloklaryny çekdirip goşadyp tarlaryny şu tarlar sazlanylýar da. Onsoň ýene bellemeli zadymyz näme? Gitarany näme üçin öwrenýän? Aýdym aýtmak üçinmi ýa-da saz çalmak üçinmi? Aýdym aýtmak üçin öwrenseň iki zat gerek gitara. Gitara iki zat gerek. Bira akord gerek. Akord näme? Bir näçe tarlar tutulup emele gelýän, bir näçe notalaryň tutulup netijesinde emele gelýän zat. Mysal üçin notalar vardır. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Do akord diýsen, do major, bunun ýalak
Şolar ýalyk nähip bolsa hemmesini öwrenir, nollun atlaryna çenni, hemme atlaryna çenni. Onsoň akord öwrenýär, akorddan soň kaku öwrenýär. Kaku näme? Bu aýdymyň ritmini saklaýardy. Sağ elin bilen işleýän zat akord bolýar. Kaku bolýar. Indi şonu öwrenmeli. Bagyş boljak bolsa, gitarada aýdym aýdýan. Eger saz çalaýyn diýsen, onda sen akordymy öwrenmeli, kakuwamy öwrenmeli. Kaku aýdyl hökman däl diýsen, mojak kakuwam faz diýse-de. Onsoň ýene bir plus solo öwrenmeli. Solo näme? Solo bilen akordyň tapawdy solo bu barmaklaryň basy her bir perden, her bir taryny basyşdyryp çalýan zatda nota boýunça ýerlenýär. Aýdymyň özi hiňlenýär. Mysal üçin Dolya-Warovskaýa akordyn çalsak, я родился ночью под забором, горькие окрестили меня болом. Dolya-Warovskaýa akordyny aýdyp bolýar, heň berýär. Akord diýmek heň şu aýdymyň heňini berýär-de. Solo ýanky akordun gapdalynyň goşulyp bilýär, ýanky akord gedip dur bärden. Şon ýalyk solo, şon ýalyk barmaklar basıp çalýan zat. Indi kaýtma zadymam şu ýerde gitaraň perdeleri var da, perde olanlar şu birinci perde. Şu tutuşu liniyadan, şu liniyanın arka birinci perde, ikinci perde, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, o şeyle gitti. Inni biram gitaran tari, fan boyunca fan alýada, mysal üçin iň aşağı tar birinci tari. Soň ýokarky ikinci. Ondan ýokarky 3, soň 4, 5, 6. Yani aşağıdan yukarı 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeyleri gittikçe. Şu ratlar näme şunu aýtjan, indiki akord aýdymda men size mysal üçin ikinci tarda, ikinci perden 5-nji tary, la şunu ýaly edip aýdyp akordlary öwrenirsiz näşip bolsa. Onu buňlukça näme? Sag bolun, indiki video şeňi garaşyň. Eger siz men videomy birinji tapar görýän bolsaňyz, onu kanalyma ýazylyň, çünki indiki videolaryň sypdyrma diýaly. Eger kanalyma eýýäm ýazylan bolsaň, ýöne gitar çalyp bilmeýän bolsaň, onu like goýan, ýanky aýdandan metýän, gitaralyň, öwrenişdirýän we video kursumyza başlaýar. Bu video kursunyň birinji tapary diýildi. Ummasy sapalym bermedim, ýöne birazjyk zatlar düşündirdim. Ýöne indiki zatda nollun hemme zat başlar. Bu nükte sağ olun.